Men adım Murat. Yıllar boyu erwet işlerle meşgullanıp geldim. Yalnızlıklardan doğulu bu dünyada bütün ömrüm kişi hakkının nämediğinden habarda geçti. Adamlar hakkını aytmanımda da ömrüm töwrüne pişiklerdir bağımda ağaçlanım hakkını yerlenmardı. Arkamda tonulap güne toplantıda İza yüzlerce hakkını adamdan mıqallandığını bilmeyelim. Yöne bun. Qaqamın yaqınına başımdan geçen vakalardan soň ählidat üýtgedi. Ählidaty gurşayan şol rahmet kapady ahyry men üçin açyldy. Indi men bütünlüği başga adam. Boynumdaky kişi haklarynyň halat bolmagy, eden etmişleriň ählitinden taplanmagy şol ýüregime tüger. Indi tanayan adamlaryň ählitini özümden rady etmek isleýän. Men güne deryasından çıktım birce düş bilen. Ahırında düşündüm görünüm düştelekin. Men bir cahil adamdım, çöllere düştü yolum. Kişinin hakkını bilmezdim, tenkeken içemdim. Tova kişinin hakikalmahım mende, razı ol menden. Men tova ettim günahime, razı ol menden, razı ol menden. Kakajan. Dinleyen gıydım. Neme, Muratlar tavçılığa geldiler. Neme cevap vereceğin pikirlenin mi? Näme bolýar gıydım? Oň näme howluk maşly bar? Ýeni bir hepde de bolana wa? Yok, howluk maşlygy ýokla. Elbetde ödüm bilýändim. Waq şo Murat bara, waq şo Murat. O maňa köp görüwer köddim. Elimde şoň ýer mümkinçilik bar kat peýdalanaýynda. Bolýar gıydım görşer. Görşençi. Merwe. Näme diýdin? Entek belli cevap yok. Sen pikiriň şeradi bolarmy ka? Arad etme. Eger radi bolmajak bolsa kapymyzdan çerik ädimi mätlep bilmezdim. Men pikirimçe radi Bolýar barar. Nesip bolsa toýa taýýarlygymyza gyssanmak gerek. Eýem giýçe galyp barýar. Eje sabır et, alжыra bermesene. Howluk masok. Murat daý, bazara limon satmagy gidip bilersmi? Haýyş edýän bolýar diýäsen o. Onu nereden tapdın efe? Azıcık tavır etsene, tavır ede. Yalvarýan. Emre ejetibile gidýän eken ýedilli aýtdy, haýyş edýän gidäýeli. Bolly efecan, bolly. Sen taýýarlan, Muradagyň akitmese men akidar. Sağol. Näme bolýar? O näme diýär? O näme limony? Sen pünne Emratly dosty bar eken, kakasy ýok, ejet bilen ýeke ýaşaýamyşlar. Ine olar bazarda limon satyp günlerini görýärmişler. Efeň näme üçin gidedi gelýär düşünmedimle. Efe ne edip düşünürdi? Elbette hüwet edenler çağacak. İşin bolmaz alyp gitay çağany. Hem adamlaryň ne edip ýaşaýanlyklaryny gördi bolarda. Menem arkaýyn guda gitmeli bukjamy ýygnaýyn. Dayılar, limona gelin limona. Oğlum, ýygyryp ýadamadymmy? Asalym diýçiň alay men katjak bolayım. Bolmaz. Şonsuzam näçe wer ýeközüň gelýän. Okuwatdyram saňa kömek edip bilemoga. Görüňe men ejetiniň aradasyny etýän oglumy. Men diňe sen gowukymyny isleýän bala men akyllyja bala. Emre men geldim. Aha Efe. Gelir nipdim Murat daý metirdi meni. Näme etmeli görkezjekmi? Hani görkedeýin saňa gel. Al. Efe gaýdarman bolly bolan gowuny ýykmadym, size diýändegmi da? Ýok, sen aýdýanyň näme? Emre efeň gatwy görýär. Alyň limon alyň. Sag bolun, biz ýeke goýmadyňyz. Berekella. Gata akylly çağa. Owa, o men ýeke tep bala. Kömek edin. Buyur. Ya torbama guruladylar, kömek edin. Tutun onu. Kömek edin. Ele düştün değil mi? Bıtlama.
Getir. Isle ananma. Yöne bu hakikat. Oğul men çağamdan mahrum ettin. Indi sen mağa kömek etmeli. Dinleň. Ýalňyş düşünmeň. Ýöne dogry aýdýan bolsaň adam aradan ençe ýyl geçdi. Näme üçin şoňa çenli habar tutmadyňyz, Muny sen niýäňmi? Öňgelemde maňa näme jogap beripdiň? Ýene de gelerin. Haýyş edýän, maňa şol aýal bilen çağam tapyp ber. Sana ýalbarýan. Gödöranlar gowdaleken. Emren gecesynyň ady näme-de? Şol aýala pul beresim geldi, ýöne almady. Olary biraz algalyp gidaýsam diýen. Allah razı bolsun. Ören gowy pikir oglum. Adam söýgülüň soň şu ýagdaýa düşüpdirler. Adam sen hemmeler baýa taplaýan ekenler. Emma oň bir giden bergisi bar eken. Alat etmesin diýip aýalyna daýtmandyr pahyr. Wah hey. Menim sen kalkan gizliň işlerinden ýaňa nämeler başymdan geçmek diýsene. Kulak aswalam. Sen berk belli. Merwe bilen toy tutanýardan soň gowy bolsun, erbet bolsun hiç tar taklamagymalam. Men oňumun näde aýtsam gam. Alo. Dinleýän Merwe? Kakam ikimizi bölme çağırýar Murat. Ýalňyşmasam ol bir karara gelip durýar. Merwe? Gör kakam bize garaşy. Merwe dur. Men sana bir zat aýtmaly. Ýöne näde aýtjagym bilemok. Başa gaýla görüp berden tapyp öýüne barmak üçin entek kyn ýollaryň bardygyny oňa köpleriň garaşýanyny bilsedi. Ähli zat taşlap derhal polisiýa boyun egerdi. Emma onu başyna geljeklerden gorku dälle eden işleriniň netijesinde wyjdany ýanyp onuň çekdirjek azabyndan gorku duýgusy döredi. O yerde kim var? Bilýän, öňrä aýtmalym bolýan ýöne aýtmagy hiç dilim barmady. Merwe, sen hiç tatýjak dämi? Sen nähil adam he? Sen hey diýan ýetirmedik bir adamyň mamy aýtany? Bergirdem. Bu ýerde men günäm ýok. Mundan beterem mamy? Beter bamy? Öýdüň bilen aýtdyň ahyry. Şu ýerde diýan çekdiripdiň, şonu ad görýärmi? Indi men sana näme diýsem käme? Kim bilýär, entek sen ýene näçe akmaklyklaryň üstsaçylarka? Wah, men samsyk kellem. Özümi ynandyrmak üçin näçe gaýrat etdim. Onu diňe Hudaý bilýändir. Şular bir peýak niyetli adam diýip öýe goýdum, bermekçi boldum.
Ýöne sen näme etdiň? Benim howlukmaç karara gelmediňden gowy bolupdyr, dogdan Merwe. Äçekde, men tamtyklygymdan boldy. Her gedege men çykkansa ýagdaý etalýam. Häzirim gözümi onun garaň saýla. Çaltyrak, özüm çağırýan çam görnäme. Eger çağırmasam öýkü kine detiň ýokla, ha? Merwe, ýene bir işiňe bar. Kakajan. Näme eşitmediňmi? Basym bol. Hany bar. Merwe. Haýşeden ayak çek. Ötünç soraýan. Onu naýmaňa, men sen gowyňa demekçi bolmadym. Haýşeden, bağışla meni. Meni bağışla. Razy bol menden. Möhüm däl. Bugur bolup geçen zat. O waka ýa galdy. Onu näme üçin aglaýar? Murat. Men iki adamyň arasyna düşen bolmam mümkin. Eger şeýle bolsa, şuň hassahana bir aýal geldi, adam Perihan. 6-7 ýyl öňüm gelipdi. Oňa näme gerekmiş? Çagasy. Hastahanada işlemäge ýaň başlan günnämdi. Benim tejribem azdy. Hiç ýyl ýalňyşlyk göýbermezligim üçin halipalar ilmitama tawşyryk berýärdiler. Aýratynam şo wagtlar çağa uğurluklaryna kän wagt gelýärdi. Onu ilkinji gezek görümde ören aradaly görünni. Egin başam eleşanny. Dogry neti gowy däli pikir etdim. Ýöne hiç zat aýtman gaçyp gitdi. Bir küçükden tam ýene geldi. Bu aýal bir zat gözleýän ýa. Çağam. Dur edýäniň näme? O men çağam ally. Yok, o men çağam. Çağana bir ogurlaýan. Hemem ýalan sözleýän. Yok, o men çağam, o çağam menki. Ýoş. Derdiň polisiýa düşündirersiň. Dur, gel berik. Gel diýen gaçma. Aýdywam şu ýerde görnäme düşdüňmi? Daşyndan seredip oňa onanmadym. Çağany elimden aldym. Emma bugün ençeme ýyldan soň ýene geldi. Ýene de şo elinden alan çağamyň oň çağastygyny aýdýa. Çağan kakasy onu allapmyş. Hamala bolanyny bilip gorkup taşlap gidipdir. En atasy bolsa çağa garşy bolupdyrlar. Çağany hassahanyň ýanyna bagyň düýbüni goýup giden aýdýa. Puşman edip ýygyna dolanypdyr. Çağasyny gören wagtam öňünden men çykypdyryn. Olam polisiýa gitmekden has dogry maşgalasyndan we çağan kakasyndan gorkup gaçypdyr. Onu ol şu wagtda seni nerede bolupdyr? Gidliňlikde ýeki özi gözläpdir. 2 ýyl öň baý birine durmuşa çykypdyr. Emma oňa hiç zat aýtmandyr. Geçen ay ýollaşy bilen soň Agyr soňum gaýrata galyp sen ýanyna gelipdir, şeýlemi? o şu günkü kapyda gören çağanyň özüniň külüni anyk bilýär. Ýöne men beýle haýalyň hatda adyna bilemok. Murat, eger ol aýal çynyny aýdýan bolsa näme? Eger men ene bilen çağany aýra düşüren bolsam, beýle haýal nerden tapaýyn? Ýalňyşym nädip düzödeýin? Perihan uýa bilen nädip radylaşaýyn? Deňle. Häzir men saňa maslahat berip biljek däl. Näme bolsa da az bolup tejribeli adam saňa aýdýar. Radylaşmak etseň Allahyň özi kömek edýändir. Açylmaz diýen gapylaryň açylar bolýan, haýran galarsyň. Ýörani, isledeň Perihan hanymyň ýanyna bile gideli. Ýöne öňürti efenal bir ýere az geldi gaýdaly. Men hassahana gidäýin. İşiň oturun soň ýdymdan gelersiň bolýarmy? Perihan hanymlary gider. Uda çekmez Merwe. Bile gidäýeli. Biraz seňem gowynyň giňär ýör hani. Ýör. Bolýar. Murat, men bärde galaýyn.
Şu wagt hiç kimle gürleşmäge halym ýok. Murat daýym adam dämi? Oňuly näme gürleşýän? Bolýa, garaşa häzir gelir. Ýör. Gece. Hoş geldiňiz. Hoş Gece gördük. doğru. Oğlum dursana. Aha Efe gel. Bu siziň üçin. Yok alıp bilmen. Bagışlaň mecbur etmeň. O näme üçin? Bir täze goňşa agyryn. Men mätaşlyk çeksem siz kömek etjek dämi? Şeýleli weli. Öýüňiz üçin näl, emir üçin alyň. Gelenime göre şu kapyna moňortam gowy gordy. Ýalňyşmadam kıyınlyk bilen açylyp ýapylýar diýen. Merwe. Men bir işim var. Garaşarmyň? Garaşarm. Ýöne isleseň men gidibemmilerim? Merwe. Näme boldy Merwe? Men gideýin. Gitsem gowy bolar. Murat, işiň motoryň soň ýynymdan gelermi? Bolýa. Bir aladasy bardy. Şondan mulaýmasa. Allahyň özi kömek etsinne. Amin. Şu berik. Hudaýa şükür. Nire deglenmeli. Murat daýym öýde bejer işlerini ýetirdim erek daýda. Köpüý daýdy degdi. Şeýleme? Ey udaýja. Hani içerik ýerinde gowja düşündürüm näme denleri. Ýok hoje. Men gysgaly Merweň ýanyna barmaly. Sen islemeseňem efe gürrüň berer. Oğlum. Asım Megden habar bolmadymy? Ýok diýsegim bolýar eje. Dileg edip ber. Ber oğlum. Murat sana gurrun veren ayalım şol eken. Näme diýäň? Hani Perihan atly birini gurrun beripdim. Awa, Bir ayarlan çağatyn aljak bolupdy. Häl körün şol ayal bolmaly. teňinam mami. Murat, hakykatdan amol Perihan hanymyň çağaty bolsa näme bor? Ol ayal bilen näet prat eýleşer. Habar et alada galma. Öňürde baryp oňmuly gürleşeli. Hawa ondan çağan kimligini näde anyklar? Ilki ol ayal bilen gürleşeli. Bolmasa Emran taçyny alyp barlardan geçirýär. Bolýarmy? Vay bo, beti şwaro. Hoş geldin. Hoş gördük. Bir derek gürleme. Emri men çağam. Bu gürrüň nerden tapdyňyz? Sizinki dogry bir ad geçikse boldy. Ýöne ýekejedik Perihan hanym bilen ýüzüňizi görseňiz gowy gordy. Ýagdaý düşünşersiňiz. Düşündürer zat ýok. Emri men oğlum, şu bolony. Elbetde şeýle. Sizi uly kynçylyga goýmaz. Ýöne meni uly aladadan dynararsyňyz. Haýyş edýän. Ýok diýdimi? Ýok diýdimi? Muň ýar bolgusyzlyga wagty bitirmek istel. Ma ýaýynyň bäşidi. Ma warlyga dolanypdy. Ödem ören köýnüjüdi. Ma o bir matadan. Haýyş edýän. Meni bat görme. Men hiç kimim ýok.
Sağa bolsa ilk gözüm seredip bilmem. Çağan öýde dogrupdy. Hastaxana tölemäge pulumam ýokdy. Ýeke çykalga ba. Baý adam ýygnar diýen pikir kelläme gelipdi. Goýupdym. Soňam çydaman ýydyma geldim. Gahlanyny şepaga duýas düşündirdi. Oň aýtanlaryny eşden bolsaňyz men kinim eşdensiňiz? Emre men çağam. Bu aýdýanlaryňyzy eşdeýse oň üçin näil urg boljagyny gözeňine getirdiňizmi? Hamiyet hanım kulak asın. Betdir. Derrew gitmeseňiz polisiýany çağıram. Gece näme bolýar? Hiç tat bolan oğlum. Hiç tat bolana korkma. Han gel. Gel oğlum. Gel çerik gir. Gel balam. Gel. Geçin oturun. Ady emir eken. Adam özüne nasip eken. Ören owadan çağ. Ayarlagan. Owa çağı owadan. Oň öz oğlundygy nereden bilýän? O bellili. Eni öz oğlum tanamadmy. Murat, men muny tezirek barlagy bereýin. Senem efeden Emran atasynyň adyny bilip bilmezmi? Hamiyet hanym biziň hastaxanamyzda çağasyň bolany aýdýar. Ýerden barlap görür, anyk jogap şonda biler. Alo, Merwe. Alo, gyýdym, sen nerede? Dükanyna kaka. Ona hem sen hasanydy dal gyýdym. Menninle. Ýene de şo muradyň işleşini gapýarmyň ha? Towa. Dinle, 5 mindiň içinde öýde bolgun, düşnüklümi? Bolýar. Tenini alat etme. Men perihany öýüne çende uradyrm. Bolan zatlara kakaň aýdyp berdiňmi? Ýok, näde aýtjagym bilemem. Ente hiç tada aýtmagy. Gerek bolsa soň aýdarsyň. İş ulaltmaly. Nerede gıydı? Onun perişan oldu. Şekerim, biz öň tanışa däl bolyn. Taňa bir zat aýdaýyn. Bolýa görüşürüz. Bolýa. Şu Merwe bara Merwe. Sen oň mülakatly uzyn boýly gara gaşly patyna bakma. O ýanyp duran otdur. Taňa bir zat aýdaýynmy? Elimi tamamen ýamanlap biler, oňa asla inanaýmy. Bu töwerekde meni hemmeler tanaýandyr. Yalan sözleýän nälerin? Bu ýagdaý Merwede ilkinji gedek däldir. Kakasy polisiýa işgär bolmadyk bolsa hastaxanada däl, tutsoxanada da işlemezdi. Näçenen çağatyz, näçe çağanym enesiz goýdyby. Seni menden hiç kim alıp bilmez. Hiç kim. Hamiyet haýyş edýän özüňe aljak bolsana. O diýeni anlatdyr diýenmi? 9 aýlap gögremde götürüp ýoluna garaşan balam jansyz dogdy. Onsoň özüm elelaýmak anlatdyr diýenmi? Vay. Açık yapka. Çağan taşlap gittirler. Çağam. Ur edýäniň näme? Bular ýa men çağam aldy. Yok, o men çağam. Çağana bir uğurlayan. Hemen yalan sözleyen. Yok, o men çağam. O çağam menki.
Näme üçin şo wagt derrew gitmedim kem. Barlygdan geçirer ýer başga yer ýokmy diýsene. Wah. Bala. Allahan, sen hiç kime götürüp bilmejek ýükün bermersiň. Haýyş edýän maňa kömek et. Bir günäm bar bolsa özüň dolmaga pursat ber. Eger günäsiz bolsam, bu agyr dertten halas et, ýalbarýan. Asmegden habar bolmasa da atgulakly bukjam taýin edip goýdum. Eger ol ýok diýäýse, Ýok diýmez nesip bolsa. Gyýzy öýüniň beze oglum. Şo sebäpdenim jogap berýän nälderde. Awşamyňyz haýyrly bolsun Murat daý. Namaz okusaň meň üçin dilege döwüri. Menem sen üçin dilege diýändirin. hökman dilek ederin. Efe aýtsana şol Emreň atasynyň ady näme? Aýdyň, näme bolupdyr? Hiç zat, ýöne soraýdym. Bar ýatmaga git bar. Rahatlansana. Bursalynda näme zat aýan bolar? Nädip rahatlanayın? Aýdaly Emre meň çağam däl bolsa. Onu nireden tapaýyn? Aýsana. Ýa-da Emre oglum bolup çyksa, ola ýalyň elinde nädip alaryn men? Çaga men nädip kabul eder? Näme bolar? Merwe, Barlagyň netijesi nähili? Men ötünç soraýan. Merwe. Hamiyet hanymyň çagy şu ýerde bolupdy. Ýöne çaga jansyz dogulupdyr. Şo ölüm diýişlen bolsam bilerdim. Ýalbarýan menden razy bolun. Hemesine men günäkär. Bilýärdim. O men çağam. Nire? Çağam almagy. Men nämeler etdim? Şunça ýyllap ikisiniň aýra düşmegine sebäp boldum. Merwe haýyş edýän özüň elal. Hemme zat gowur ne diýip boldy. Merwe, ýören ýür güdeli. Olar ýeke goýup bilmerse. Oglum nerede? Ýene şo meselemi. Düşünüň okmy? Emre men oglum. Haýyş edýän beýtmi? Bu wujdan aragyny çekmene güýjüm galmady. Oturup gürleşeli. Gürleşere zat ýok. Git berden. Dur. Oň bir ogurun tapar. Beslerenni. Derrew gidin berden. Ýoksa bu gezek hakykatdan polisiýany çagyrar. Bolýa çagyr, garaşaryn. Sana git diýen. Eger çagan elimden aljak bolsaň, ähli zada puşman etdirerin. Hasahanadan jaň edýärler. Dinleýän? Awwa. Bolýa, sag bolun. Näme bolupdyr? Barlagyň netijesi belli bolupdyr. Ýere onsoň. Emre hakykatdan hem siziň çagaňyz. Polisiýa gidelim. Haýyş edýän kömek edin. Bolýa. Emre häzir okuwdadyr. Saňa kömek eder. Ýöne senin bir haýyşym bar. Emren olara bermen. Onu menden almaklaryna ýol bermen. Ay yo oğlum sen adam bolmarsyň. Kim bilýär şu zenany nämeler edenini? Ýeri bolýar hasaganyda resmi amalara kim teretdi? Barlygy üçin kim etdi? Merwe dämi? Sen barny bulaşdyr. Merwe bolsaň kömek etsin. Görlemini. Ýeri bolýar hemmesini başdan aýak täzeden düşündiriň maňa. Näme aýdaýyn? Çağan olaýalyň elinde näet düşenini göz ýetirdik. Yer Muradyň bu işe näme dahyly bar? Şonu aýtsana maňa. Şo ýerini bilmek berur däl. Men asla hiç kim üstünden şikayet etmekçi däl. Diňe öz çağam almak diýen. Näme diýdi? Toporunu uratmakçy. Ýönemenlikle. Gaýgaňy işde da aýtma. O meseleleriň seň bilen baglanşyklygyny bilenok. Perihan hanymam töz berýär sen akdy görlemedi. Mundan soň başga zat diýsen menem kyn ýagdaýy goýarsyň.
Murat men beýdip bilmem. Dinle, sana ýaly sözü diýemek, hiç tat görlemesen ýeterlik. Bilmegi derur däl. Sen bu mesele dahylydyň biläýdi, iş hatam çynşyr. Senem artyk masalada galardyň. Iň gowy şey. Ýa-da maňa söz ber. Merwe. Aýşe diýen maňa ananay. Bolýar. Bedi hakan görmäkä gideli. Ýör. Ey Hudaý jany, bu adam nire ötdik ha? Nowat menki. Gol! Emre, gel oğlum gidýär. Nira? Gezmeye gidýär oğlum, ýür hani. Emre, qoşlan aljak dämi? Ece, elim ağrıya. Gayrat et oğlum. Ağlacak, sıdacak. Yöne Ece. Oğlum, sen näme işleýän bärde? Emre çağırdı. Menem ala dedip, iziňize düşüp geldim. Nira gaçýaňyz? Efecan, bir kaçamda. Sen hiç saat alet etme. Bar, mektebine git. Bar. Yür. Oğlum, näme garaşyp dursun? Bärden mektebe nädip gidilýänini bilem oga. Bu ýere birinji gedek gelip görüşmämen. Çağan öğrenmez mi? Yok, berde nähamiýet tanım görnýär de Emre. Çağılar meniň bilen. Emre'ni gördüňizmi? Emre nirede? Gece gelip alıp gitti. Nire gitdik ha? Bilem ok. Howluwa gittiler. Ýalňyşmadan bir senem ýany bilen alıp gittiler öýde. Näme? Näme diýdiň sen? Emreň gece efendim alyp gitdimi? Hawa. Belki efeň öýde gidenler. Ýöne bile gidenliklerini anyk bilýän. Olaýal näme etjek bolýar ha? Himmeti men sever. Sizden ötünç soraýan. O ýanyp duran gowapdyr, taňa bir zat aýdaýynmy? O sen çağaňy takkandyr. Mektebe geljeğime nerden bildik? Belki bir ýere habar bererler. Näme? Bu ýere geljeğimde polisiýadan başga diňe üçümiz bilýärdik. Belki de bizi çinlekak biri oňajaň edip aýdanlar. Düşünmedim. Maňa şu bilenýäňizmi? Ayarlagan. Sen biraz öte geçýäň. Bu ýerden sen kelläň geldi. Efendim tapakdadygyny bilsem onuň bilerin. Bärde düşünükde näme bar? Ece. Näme öýe gidemizok? Inne başka yerde yaşar oğlum. Dün öýmede Murat daý bilen o taýdan gelen üçin gidemizokmy? Haýsy taýda oğlum? Hani bir-biriňize gıýgyrsyňyz da. Ana şol. Sen onu alet etme oğlum. Ähli zat gowy bolar. Bolýan balam. Hiç kim biziň göwnümizde degmez. Hamiyet taýda giýje alyas. Melek taýda meni alat eder. Bolýar. Garaňky düşdün özüm seni ekder. Ýöne, oňa çenli gatalat eder. Men öýe gitmegim gerek. Efetcan alyp giderin idime? Haýş edýän otur. Ýöne men şu wagt gitmelle. Melek taýda Sen bol. Bestirinni. Ýeköse deşmek islämek düşündiňmi? Siz ahçygansyňyz. Men häzir gelýän. Isleseň öýüňize jaň edip habarlaşyp bilersiň. Bir biriktirmeli öýdän.
Hamiyet hanım Efe'ni emçin alıp gittin. Ervet işetme de. Oğlum Efe bize amanat. Onu bir zat bolaysa. Kıydım. Dilek et bolayamay. Allah enelin dileğini eşitdiyenler, kabul etdiyenler. Men ýaly gunnogdak çağatyn taşlarlaň dilegin emme. Taşlasaňam ýadyňdan çykarmansın. Ferit, dolanyp ýene gözläp başladyň. O söýgüni ýüregiňe goýan Allahyň rehimine, peşkeşine kaýyl bol. O bizi ünüsten düşürmez. Heýde bizi ýeke goýarmy? Alo, dinleýän. Murat daý, bu men. Efe? Olar näle demiş? Emre de ýanynamy. Gara deňiz mehmanhanasy diýen ýerde biz. Hamiyet daýda siziň öýüňizden uzakda dälidi. Garanky düşen soň akdernidi. Bolýamy? Sen ýetdiýeniň näme? Kim bilen gürleşýän? Hamiyet ham ýalbarýan trubkany goýmaň. Haýyş edýän, maňa düşünjek boluň. Bir ýalňyşlyk etdim. Ýyllar boýy azabyny çekýän. Emre men oglum. Men ganym, janym. Bilýän, ençe ýyl oňa eje bolup teretdiň. Emma ýalbarýan, ony maňa gaýtaryp ber. Alo. Ýalbarýan. Bir zatlar diýä. Murat daýym näme diýdi? Saňa näme bolýaje? Berdin derrew gidýäs. Eje daş çykasym gelýär. Soň gidersin ýör bara. Murat, maňa da garaş oglum. Ejehen galay. Belki Efe bärik geler. Oglum, meni bärde ýeke goýma, alat edip aklym çaşar ýalbarýan. Ece beytme alat etme. Efe'ni tapan bana havar ederin. Bolýamy? Söz berýän. Allah can. Sen her işin hayırlısını bilýänsiň. Efe bize amanat. Haýyş edýän, onu gora wer. Murat, Berwa, ýalňyşmadan Efe'ni tapdy goý diýen. Ýol urup sene malaly, taýýar bol. bolýar. Eje, Çaltyrak bobaýyn da biz howluk ýaz. Hata edýän. Beýle uzak näme garaşdyrýaňyz? Alın. Ey Allah can. Taksi durawer. Sen berde garaş. Murat da häzir gelir. siz nire ötýäňiz? O sen işin der. Bar sen içeri girde garaş. Bar oğlum, bar. Murat daý. Efe? Dur. Ýalbarýan gürleşeli, çağany der hemme tutup. Ýygyrma. O zatlar eşitde näme pikir eder, şoňa düşünýärmi? Şeýle ansattır öýdýärmi? Duýdansyz peýda bolup onu alçak bolýarmy? Haýsy ýüzüň bilen? Şuna sen oňa näme etdiň? Nädip ejesdiň oňa andyrjak? Onu men emdirdim, men ulotdum. Sır kowlanyna da daňa çenlemek giýjen uklaman geçirdim. Ýeri, murçaýlap sen nirede boluň he? Nirede edin? Hak aýdýan, men günäli. Ýöne maňa da düşünäýsene. Sen gijeleri oň başyna geçirýärkäň, menen bir gün oňa goşarnyp garaşýardym. Özüm aklamak islämok. Aklabam bilmen. Men halyma senden gowy düşünen bolmaz. O ýa-da erbet. Ýöne menem eje. Oň ejeti. Yok. Oňa jetmen. Onu elimden almak üçin gaty köp göreşmeli bolsun. Haýyş edýän. Soňra çenli sizinki dogry. Ýöne Perihan hanymyň çekýän jebirini düşünäýiň-de. Eje, näme bolýar? Näme üçin güýklik edýäňiz? Eşsat bolan oğul. Vay! Eje, Oğlum! Balam! Ey Allah can. Balam, özüň düşün gowmy? Çık o yerden. Dur ýalbarýan gitme.
Gitme garaşmaňa. Netip bolsa Emren tapars qynanma. Tapmagmydy üçin dileget. Ýoksa nähä senden razy bolaryn, ne de seni özgünüňe goýaryn. Efecan! Melek taýda! Balam! Melek taýda! Sen göresim geldi. Daýa şükür. Sen Allah'a göresim geldi şükür. melek taýda. Balacığım. Ey Allah'can. Menen bir gün şeýdip oglumy gujaklap bilermiken? Men size suw getireýin. Melek taýda. Seni şeýle bir göresim geldi. Melek taýdan melek gelini beýle bir gün elem däl ekene. Her kimin geçmişinde gara tegmili vardır. Käbir derrew ayan bolýa. Käbir bolsa 7 ýyl geçen soň. Dogry aýdýaň. Ýöne bir zat aýdyn. Inni murada garaýşym bir watkanjak ýokargaly. Adamlar bilen ýüzleşmek ören agyr iş eken. Gara tegmil bilen o dünýä gidenimden şu dünýäde hataplaşmagy taýlap alaryn. Suwçyn bolsa sag bolan. Noş bolsun. Şu yerden polisiýa jaňa deýinle. Näme diýäň? Saňa bir zat aýdypdyma? Şonu iýiň alýan. Hakykatyn tek udograkda. Heniden merwäňten alaýanla göz ýetirmediňmi? O ýere barýan umydyň ýitirýän. Bu ýere barýan ýene ýitirýän. Men pikir edýän. Olam sizi ýaly şol aýaly ynandyrjak bolýarmy? Elbetde ynandyrmaz. Nähilem bolsa günäkär özü de. Näme aýdyn? Dogry aýtdy maňa berekelle aýtmaly. Murada Allah ýaly seni mallapdyr. Murady haýty meselede allady. Şu mesele oň hiç hil dahyl ýok. Yürün bize gidelim hemmemiz. Öýüňde ýeközüň oturma. Yürün. Yürü Efecan. Bolýa melek taýda. Näme bolsa-da geçdigi bolsun. Sag bolun taňrel kadyn. Allah jan ýalbarýan özüm kömek et. Allah şu güne çelli meňe ýaly günäkär çykgynsa ýagdaýda goýmady. Seni asla goýmaz. Ene görürsiň. Hemme zat gülýaly bor netip bolsa. Netip bolsa. Ece. Ha eşedýän. Gata çykdym ha eşedýän öýüňde ýeli. Ediz balam adaçyk gaýratyn. Yürü balam.
Egilik mi? Ýiten aýalyň çağany taşanan jaň töwregine örtdirler. Serkerdem Perihan hanymam ýanyňda bolsun diýdi. Neme? Oğlumun ýagdaýlary gowy. Bilemzak. Gowdur inşallah barın ýöreňini. Ýörüň. Murat dayı, meni müdäýinle. Efecan bolmaz, sen bärde galmaly. Ýöne Murat dayı, Emre meň dostuma. Onu ýeke goýaýynmy? Yer bolýa, kulak asanna. İşler bulaşdyraýmagyň bolýarmy? Nesip bolsa. Teret, nesip bolsa diýen bolýar. Dinleýän. Murat, kakamın gürrüňlerini eşitdim. Ýalňyşmasam Emre bilen ejetini tapypdyrlar öýdän. Nerede bolýanlyklaryny ýagdaýlaryny bilen soň maňa habar et bolýarmy? Bolmaz berwe. Kakyň eşdädi hemmedem duýar. Biraz sabr et. Murat, haýyş edýän. Merwe telefon goýýan, dilege. Murat, Ece, gatyya tasym gelýär. Bilýän malam, bilýän. Ağdaç gayrat et. Häzir bir ulogy meneli onsoň rahatça ukyň alarsyň. Indi nire etmekçi bolýar? Bilem oglum, bilem og. Bular şamy? Hawa. Hamet Aydın, boynyň. Ýok, men günäkär del. Günäkär olmasan gaçman gerek ýok. Bölme baralyňdy hemmen düşünşeliň. Ýürüň. Ýalbarýan indi besedäý. Söz berýän. Esleýän wagtyň sen onu görüp bilersiň. Sen bol, asla hiç zat gürleme. Oňa beýle daraşmaga sen hakyň ýok. Bestir, bizi öz günümize goý. Ahmet hanım, näme aýtsaňyz seninki dogry. Taňa hiç berýim düşünemok. Ýöne sen baýary düşünýändiň. İstesine de inniden meýle hiç sady gidler taklap bilmersiň. Hani gelinmerik? Ýok. O men oglum. O men janym jigerim. Men öldürmän, onu elimden at bilmersiňiz. Sana bir minut wagt berýän. Soň, dur, gaçma. Näme diýen? Eze. Gyzyk oglum bar. Efe gelmerik, goý bermen, goý berin. Sen mi ýa-da biz? Çağa dep berýärmi? Sen berde garaş. Nirde olar? Tapyp bilmedik. Onu ahil tapyp bilmediňiz. Bir aýal bilen çağa tutup bilmediňizmi? Bu barada öň pikir etmelekeniň. Üýt geçiklik bolsa size habar eder. Yine soňky pyrsatda gaçyp ýetişdi. Ýene de merge ýok. Heniden bidirek gürleýänlerini pikir edýänmi? Ey Hudaý, ödüň ýetişýäri. Alo, Dinleýänmi? Ece? Murat, näme boldy? Sesiň çalyşdylyýar. Ece, men taňa bir zat aýtmaly. Efe. Ece, biraz diýince laýaly. Häzir bolmaz oglum. Ağda çydajak bol. Biz näme üçin gaçýas? Biz olara näme etdik? O daýda näme üçin meni alasy gelýär? Men onu asla tanamagam. Gaýretme oglum. Sen hiç kim menden alt bilmez. Biz aýryp bilmezler. Onda polisiýa näme üçin olaň tarapyny tutýar? Bir çağan ejetinden aýyrmak gatagan näme? Dinle, sen ejen Hamiyet daýda däli o daýda eken. Düşünmedim. Sen barada Hamiyet daýda bilen gürleşenlerini eşitdim. Hasta ursa ejen aslynda hakyky ejen däl eken. Eje, efe nämeler diýär? Oňa diýenler dogrymy eje? Men seni elmedama ejem hasaplapdym. Ýogsa da meni oň elinden owradyňmy? Beýle zatlar bolarmy oglum? Men beýle zatlar edermi? Sen maňa Allaň beren peşkeşdiň Emre. Emre. Tapaýdym, bu edip oň işini görür. Näme işiň bar sen olar bilen? Nire giden diýsene, nire. Oğlum köşüşdüne. Näde köşüşýän agam?
Eger başyna bela gelaýsa, ýa-ni o bir zat bolaýdy näme? Hey, habar barmy? Ýagdaýlaryňyz gowy? Çekelleňi. Sen tetelliğine mätäçligim ýok. Kim bilýär çağamy näme sebäpden elimden aldyň? Belki häzir ýaşy niýetleseň. 7 ýyl mundan bu aklyňy ýere dediseň. Indi näme ýüzüňe maňa seredip bilýän? Senden razy däldirin men. Düşündiňmi? Gidenni, seni göresim gelenok. Kulak bettirni. Hemmemiz birleşip sen çağan gözleýär. Nägireliň bildirip içinde gaharyň daşyna çykarma wagty däl. Ýogsa 7 ýyl kimin näme işedeni biljek bolsak, ilki bile senden başlaly. Soňra razymy? Görülsene. Merwe. Çydamok, Murat, çydamok. Habar et. Hemmeti geçer ne diýip boldy? Hani göz ýaşyň sepir? Herkerden şu mesele boýunça gyýyna käýinen mahal men şo ýerde bolup bilsedim. Şonu nämeleň boljagyny bilesim gelip içime çyklap barýar. Al oğlum, ağaçıgansın, iyi bala. Yesim gelenok. Oğlum, yalvaryan beýtme. Men sen oğlun däl ahry. Näme unutdyňmy? Eger men oğlun hasaplan bolsaň, ilk başda nemesini aýdardyň. Aýtmanyňam sebäbi ýa maňa hiç begenmedim. Ya da hakykatdan men ogurlapsyň. Yok bala, men seni ogurlamok. Men onu nerden bileýin? Belki ýene ýalan sözleýänsiň. Gidip başga nark geleýin. Ertirden mer hiç zat iýen oga. Ali Emre. Emre. Emre nire barýan? Aýsana nire gidip barýan? Hamiyet daydı. Emre gitti. Nire gitsen aýtmadymy? Yalvaryan çatyraga aýtsana. Men bek pellele. Kıssanman Hamiyet daydı aýdyp berjek. Siziň oýuňyza gitti. Ýöne näme etjegini bilemok. Oğlum, birden özüne ziyan ýetiräse. Allah can, yalvaryan. Allah can kömek et. Emre? Emre, näme üçin olar ýertýän oglum? Öz suratlanma alýan. Näsege men sen meňe ejem dälsiň. Indi men olay alan ýatyp eje diýeýin ha? Men onu tanamoga. Emre, men ilmi damy sen aladaň et. Yalan sözleýän. Ejem däliňi näme üçin özlediň? Men aladam eden üçinmi? Ýa-da öz aladaň eden üçinmi? Emre! Entegem habar ýok. Eger täzelik bolsa siz hökman habar ýetireris. Elbette dogry aýtýaňyz. Geçip barýadykda sonra ýellidik. Başlaryna bir bera gelen bolsa siziň habaryňyz bolarda. Elbette bolardy gyýdym. Indi siz gidinde biraz diýensiňiz alyň. Bärde garaşmaň peýdasy ýok. Men oglanlara aýtaýyn, siz öňüňizde ketsinler. Sag bolun. Merwe hanım, han sen biraz ayak çek. Yalan sözleýän.
Ecem däliňi näme üçin gizledin? Men aladam edenim üçinmi? Ýa-da öz aladam edenim üçinmi? Emre şu zatlar aydan üçün sizden ötünç sorayan. Hemmesine men günahkar. Yok, hemmesine men günahkar. O nere alıp barýaňyz? Ejesine, öýlerini tapýanmy? Bizim öýümizde bolmaklar mümkin. Ýürün. Merwe. Qydım. Muradyň bu aýaly ýetirin diýeni barada maňa aýtmaýanyň sebäbi ulgur ýalňyşlyk goýuran bolmaly. Yok kaka, ondan näl? Ey Allah'ım, onu nämedin? Men Murada söz berdim. Ýöneten ananay, on bu işte hiç il günäsi yok. Ceppar. Dinleyen serkirden. Şu adamlar öýlerine akıt. Bor serkirden. Habar bolsa maňa jaň et bolýarmy? Bolýa. Menin. Habar olmasa jaň ederim. Hemmetining hataby etdi. Bağışlanmagymyz üçin ähli wagtymy ýitirýärse, görüşýär. Görüşýänçek. Ýürüm. Nere geldik? Bizim öýümizde geldik. Näme üçin? Meninni gitdiýe. Efeler seni ejeňe gowşurar. Maňa gaharlanmagyň dogry. Ýöne men seni ak göreginden söýdüm. Ece gitme. Yalvarýan meni ýeke goýma. Gaýdyp gyýgyrman, söz berýän. Suratlar ýerden müçenem ötün soraýan. Men ejem sensiň. Meni başga birine berme. Başga çarem ýok. Söz berýän. Seni görmäge geler. Ýöne men her gitmeli. Yok, menem sen bilen gitjek. Meni ýeke goýma. Men gitmeli oglum. Meni ýeke goýma. Murat daýym da geldi. Bizden aşak olma. Ece! Saklan. Goýberin ejem, goýberin o ýysa deden o. Ece, Ece gitme, yalvarýan gitme. Oğlum, Ece gitme. Ece meni ýeke goýma. Ece diýen. Ece meni ýeke Köşüs goýma. Emre, dur. Köşüs. Goýberin ejemi. Emre, Goýberin. Emre dursana. Ejem goýberin diýen. Ece gitme. Ece yalvarýan gitme. Ece. Efe. Efe, men dinleýänmi? Dinleýän. Şuň kedin etmiş hakyna görleşmemiz gerek. Näme edipdirin men? Ondan beter näme etjekdiň? Emredäge gaçanyna seni ýyldyrynyň gitdiň. Biziň nähili arada galanyny bilýänmi? Gaýdybam şeýli işi daýmy. Düşünýärmi sen? Düşündüm Murat daý. Ýöne Emre men dostum. Gerek bolsa ýene giderin. Gerek bolsa ýene gider. Niýe? Ey Hudaý. Wah muni. Eýgilikmi? Oň näme ýüz salyk? Oň oýun fermeýejejan. Asimegden henidem habar ýokmy? Yüreğime dogulşy. Ters jogap bermez zähirne. Oňa da ünfermeýejan. Ünferme. Oglum. Emre? Nire gidýäň? Yatmağa. İsleseň polisiýa habar edäý. Ilmi damaşa ile. Näme etjegim bilemok. Ejeti bilen neme hamiyet hanym bilen doşurdyňyzmy?
Yerden gitjek. Biz düşündürüş yazmalı boljak. Dinleyen. Men aydy berim. Bolya. Sağ bolun. Perihan hanım, yakımsız haber var mı? Bölümden jaň ediýärler. Hamet hanım haýyş edipdir. Gije Emreň aýaklary şär. Şoň üçin jorap giydirsin diýipdir. Allah can. Özüň maňa kömek etdi. Bolly, jaň etdik. Beýinjalyk bolmaň. Ýogsa da az salamdan düşündürüşiňdi alardy. Şu şaka senli ýanymda bolanyň üçin sag bol. Emräni ýatyraly, galanyny özüm oňararym. Ifleteň daňdana çenni galyp biler. Sen dogrudanam ajaýyp denan ekeni. Sen üstüňe gyýgyranym üçin ötünç soraýan. Yok maner, men bulan hemmesine mahsusdyryn. Emre? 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 Emre sen nerede? Gidipdir. Emre kaçıpdır. Gyýdym kulak as. Sen işiň ýagdaýyny bilýän. Bizim adam doňgyrok däl. Maňa hemme zady bolşy ýaly düşündir. Menem saňa kömek edeýin. Ýeňiljek jeza bilen taparsyň. Geregi ýok. Gözüniň içinde bolaýyn, daşynda bolaýyn. Oň tapawdy ýok, oglum görüp bilmejek bolsam. Ey Hudaý. Entegim şowursadan gaýtalap duray. Gyýdym näme bolýar, gowy elýärmi? Kaka Emre kaçıpdır. Aýdýanyň näme gyýdym? Yatjak diýdi, asalymdan otoguna barsak ýok eken. Ey Hudaý, giýjaň ýerine oçağa niýe gidip bilerke? Ini görürsiňiz, oglum öýdedir. O başga ýer tapanok. Ýürüň, näme dursyňyz, ýürüň. Emre? Oğlum. Sen näme üçin meni ejemden aýyrdyň? Sen meni taşlapsyň. O meni hiç wagt ýeke oýmandy. Erteriň haýyrly bolsun. Egilik mi berdi näme işleýär? Murat Bey dip bilmez. Emre'ni Hamiyet hanımdan aýra salmak dogry däl. Hawa onu näme edeli? Ruhsat bersen kakamyň ýanyna baryp hem işime edenligini düşündirýin. Ýalbarýan belki ol aýal tutsok etmez. Bolmaýan ýagdaýyna tutsok hana bir girmesin. Ýogsa diňe o däl, Emre de kösener. Haýyş edýän Murat rady bolay. Merwe. Murat, düşünsene. Şunça ýyllap ýene oğlum aýra düşmegine sebäp boldum. Has veteri ençeme ýyl öň beýle hereket etmedik bolsam, ne Hamiyet hanım beýle hala düşerdi, ne de Emre. Meni bu wıjdanyň azaby bilen ýüzbe-ýüz goýma ýalbarýan. Öýden jaň edýärler. Ejem bu wagt näme üçin jaň edýärkä? Dinleýän eje? Oğlum, ay, ece deyip men aklımı harcaştırdın ay. Neme Murat dayı? Aýdy ber Efejan. Melek dayda asalımdan asım dayılara mer vakınna gürleşmeye ötecekmiş. Sen onun bir zatlar gizleýänsiň öýtdim de seni habarly edäýin dedim. Eşitdiň Murat dayı? Bolýa, tagy bol Efejan, tagy bol. Dostluk diýip şoňa diýilýändir. Merwe, ejem kakaň bilen gürleşýekmiş.
Yalňyşmadam näme üçin jogap bermeýänini sorajakdyr. Kakan seň bilen razylaşmalyň waka maýdady ejem ýören gynanır. Men derrew öýe gideýin. Yarım saatdan bölümde görüşeli bolýarmy? Bolýa. Menim Perihan hanym alyp gitjekdim. Bolýa. Tawa. Bolýar. Diýmek terkerden gyýdynyň eden akmak hereketlerinden habar ýok da hany göreli biläýdi näderke. Bolsa da döwülmedi. Daýra kiýin etme görüň. Şu küýde bediredimde çalaja çaýyrlaýypdyr. Meniň radio bola görüň. Haýsy küýde şumy? Hawa. Bu öňüm jaýryk doglum. Men zibil çekisiniip onu şo ýerde goýdum. Onu menden nerede dälle? Wah balam, zibilliýäne zibil. Ey Hudaý, radio bolýarmy ýa-da ýok? Bolýa, razy. Allah sizdenim radio bolsun. Kennenem oglum. Bar, her işin haýry bar. Asym men anyk bir iş bilýändir, anyk. Melek taýdy. Murat taýmada garaşdana. Näme üçin garaşaýyn oglum? O men bölüme gitjegmi nerden bilýär? Ece? Nire barýan? Ay, bir ýere barýanla. Nire? Bölüme gitjek gerek. Gitmeje, men özüme uraryn ony. Inni jogabyny alyryn, bolýarmy? Sen berde alay, men özüm giderim. Allah can. Biri Murat'ın geljegini bildi, birim asym meniň ýanyna gitjegmi? Ya bolong kisem dilleşdi ya da. Efe? Efe! Efe! Sen aýdýanyň näme? Edil aýdysym ya Allah. Gyýdyňyz eden işin size aýtmandyr da. Ehli günäni Murat öýdi synalypdyr. Şu wagtdan bular siziň başyňyza aýlaýarlar. Ýöne, siz oňa münasip. Men diňlemän tawçylyga çagyran öýdüňiz berekella size. Hiç gynanamak, hiç. Tiredem o. Niye çekayet hemen tirim çıkarmadı? Kıydım hatta mennenim gorodi. Bey be. Inne gölän guyruğu paraw. Asym beg, düşünürş ýazmadymdan öň Emre Hamit hanym bilen görüşde bolarmy? Kaka, bizim şular aralykda gürleş bilersmi? Sana bir zat aýtmaly. Soňurrak kıydım, soňurrak. Bu tupanyň öňünde kömüsümlük. Asalym sabret. Gel hani ýaş ýigit. Ejemi görjek diýip daňa çenli ýatmady. Sizem ýatyp bilmediňiz. Menem ýalňyş hereket edýän bolaýmaýyn diýip kän pikir etdim. Menden soňra ininden soň ýalňyşyň gözlemäň peýdasy bolmaz. Meselen iki taraplyň çözüldüni tapmak gerek. Beýle hanymyň ejeden tapawdy ýok. O belli. Näme bolsa da süýt birin ejetse. Men bir şykalgysyny tapdym bolýan bilmedim de. Hamit hanym kabul edermika? Sen tutsagy çek bolýarlarmy? Bilemok balam. Ýöne sen men gaýgatma. Men öz başym sararym. Hemmesine şolay algunakar. Emre, beýdimek saňa gelşen oga. O sen eçen. Perihan hanymyň göwüne degäými balam bolýarmy? Adamlar soň nähil çaga ýetişdiripdirler diýip gyýa bakmadylar. Can balam. Bize ýalbarýan meni ýeke goýma. Eger islese ýeke goýmanam biler. Men ardamy izin almaga razy. Emma bir şertim bar.
Hamiyet ejeňem biz bilen ýaşasyn. Jaýymyz ören uly. Üçüýümüz hem o ýerde bile ýaşarys. Men senden öwrenmeli zadym köp. Emreňem ikejesi bolar. Nähil görýän? Elbetde ikiňiz hem razy bolsaňyz. Sağ bol. Köp sağ bol. Allah razy bolsun. Ähli zat üçin köp sag bolun. Menden razy bolluňyz dämi? Razydyrin. Senem razy bol. Razydyrin. Efendim bizim täzemize getirer misiniz? Mektepde dinçal şahry. Yoksam ikimiz görüşüp bilmeriz. Getirir Nökman. İlkiden ejeleňden urugda dalmaly. Tanak görsek, hem işin ağırlaşdy, ikejeden urugda dalmaly. Sağ bolun. Taňry ýalkasyn. Netip bolsa görüşeriz. Nesip bolsa. Medip bolsa. Yürüň, yürü. Öňürtü bir ýerde garaban alyň. Ahir soňy başlaýasow. Kakajan. Hemmesini bilýän gyýdym, özüň gynap durma. Ýogsa da sen şahadatnamaň ýanynda-my? Ýanymda näme bolupdyr? Sen kim ýanynda-my? Ýok berkirdem. Yer bolýada. Derre öýüňe bardy alyp gel. Tamam, gönü gidinde nowata duruň. Nire? Nikalar öýüne oglum başa dira bolsun. Gyýdym menden goran adam her kişidenem gorap bilir inşallah. Heret tenidem durda abi. Hani bazamrağa alyp gel şahadatnamaňy. Bazamraaq bolýan. Süýüşi gatyp bazam ýerine getiriň. Ey Hudaý. Maňa beýt seretme. Ýene bir ada girensiň gaharym götürersiň. Men eýem gitdim. Bolýa. Marat, Häzir wagty däl işim bar. nähil işiň bardygyny bilýän. Ýöne ondan öňürti düşünşmeli başga bir işiň bar. Bu nähili? Hemmeler bilen razylaşýan. Ýöne men seň aýalyňdym. Men bilen razylaşmak niýetiň ýokmy? Näme oduň başynda işledip 2-3 tenge töläniň bilen haklaşaryny öýdýäňmi? Men bilen razylaşman, öýlenmersiň dip umyd edýän.